Şu günler senden gaty görüp görän bilýäň dämi? Ýok, bilemok, nämeden aty gördüm. Aýowa bilmersiň soň kuwaty işdip meň bilen näläsen? Şey diýsene. Şey, Bolana şuny ýaraşar netip bolsa. göräýär sözüň alyp başyňa bagla. Bola sağa oturunma. Böyle sağman var. Buňa kombi diýilýär dogan. Öňüze ýyllyk deretmek üçin olanylýar. Düşünmedim ona äli ýyllyk. Gyzgyn sow batarey boýlar. Garaz öňüze ýyllyk bilen gurşap alýar. Öýgi işlemeň ýüregime ýyllyk getenek. Ona äli çär tap bolar gözal gyz. Ýüregiň gara pikirden peklenmese çäre tapylmaz gardaş. Gara pikirde diýenim sen ýerden bilýän? Size dogan nipirlenip duran adama ýanky sözüňiz gelişikdirakdy. Öteräk geçem bolsam bagyşla dogan. Ziýan ýok dogan size näme kömek edip bilersiz? Görüşdiräýin biraz. Bolýa göräýin. Gül getirip göwnüň goraýjak boldyňmy? Ýok, Gülýana kapydan girmek üçin. Bu nire etdiň mähir bilen? Bitdik-dä bir ýerek. Näme diýdiler? Düşünmedim, kim näme diýmeli? Bilen any nire gideňdi. Haýdy ber. Haýdy nedi? Onu bilmek üçin meniň az dämi? Az bol tertip köpeldirt netip bolsa.